Estamos Alýo. Aý dost men-ä gelendirin. Hawa, Lakosta. Aýlagşam restoranyň maňlaýynda. Köne Kalilin köçe. Häzirki Aýtakow bolýa. Eý gel görnüşi kän eken-ow. Bahasam elýeter. Gel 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 garaşyp durun. Hawa. Hawa hawa. Bolýa bolýa. Garaşýan. Görnüşde bir reňkinden aldy. Bundan alsaň bolýar, bu görnüşem erbet. Oho. Jigim tap. Näme? Näme zadaý? Koşuş. Bizem sen ýaly adam-a. Gel, gel. Howlukma. Howlukma. Üstüňe gökäýmesin dost. Seresap bol. Boldy, boldy. Ürküzäýme, ürküzäýme. Dur, dur, Bolýa. dur. Öten zamandan gelen öýdýän ha. Eşitýäňmi? Bu geljek zaman. Häzirki duran ýeriň bolsa Lacoste. Seret. Lacoste dükany, eşik dükany. Dur, Dur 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 köşeş. Dur, köşeş, köşeş. Ana. Seret, geýjekmi? Seret. Ine. Ine. Ha? Ha? Näme boldy? Köşeş, köşeş, köşeş. Köşeş. Aýna. Sen we men. Bu aýna. Geýjekmi? Geýelimi? Gel, gel. Eşitýäňmi dost? Bolmasa täze gelen zatlardan geýindirip göräýeli-ow. Ýör. Seret. Lacoste. Lacoste. Owo. Lacoste. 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 Geýjek. Geýjekmi? Geýjek. Gel, geýindireýin. Gel. Gel. O munsy bolýar. Ýok, on ýaly däl. Ýok. Hawa. Lacoste. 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 Ewaý. Waý. Ewaý. Içinde diýip. Lakoste. Çözýär. Proste.